Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-njy martyna aksanyny Türkmenistanyň Türkiýedäki ýer titremede ejir çekenler üçin 3 million türk lirasy bagş edildi. Hataýa syýahat, ýolagçylar üçin möhüm maglumat. Elon Musk'ın durmuşy barada film suraty düşürilir. Dowlatjan Ýagşymradow şu gün tutulşygyny çykar ýaly habarlary ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň Türkiýedäki ýer titremede ejir çekenler üçin 3 million türk lirasy bagş edildi. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary we dowlat ýaly elçisi Togan Oral Türkmenistanaky türkmen we türk raýatlary 6 fevralda bolup geçen güýçli ýer titremede ejir çekenler üçin 3 million türk lirasyndan gowrak pul serişdelerini jemlendiklerini habar berdi. Türkiýanyň elçihanasynyň habar bermegine görä, elçi Togan Oral Türkmenistan tarapyndan Türkiýedäki ýer titremede ejir çekenler üçin amala aşyrylan insanperwer kömekleri barada metbuat beýannamasy bilen çykyş etdi. Elçi Türk dowlatynyň we halkynyň egine egin berip, bu pajagal ýer titremäniň ziýanlaryny aradan aýyrmak üçin tagalla edýänligini belläp, 5-nji ýaly 2023-nji ýylda Türkiýe Respublikasy döredleriniň 100 ýyllygyny bayram etmäge taýýarlyk görýän ýylyň başynda pajagal ýagdaý emele geldi diýip bellidi. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna kömek goluny uzadan ilkinji döwletleriň berdigini belläen Togan Oral halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýanyň elçihanasyna geldi. O öz adyndan Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyndan Türkiýe Respublikasynyň prezidentine we türk halkyna öz çoňur gynanjyny bildirdi. Halk maslahatynyň başlygy Hatire kitabyna ýazgy galardy we Türkmenistanyň müftüsi bilen şehitlerin ýagty ýadygarlygy üçin doga dilek etdi diýip bellidi. Türkmenistanyň Türkiýedäki ýer titremesinde ejir çekenler üçin iýerilen insanperwer kömekleri barada durup geçen elçi Togan Oral 2023-nji ýylyň 7 fevralyna 7 sany lukman, 3 tane şepaga duýasy, şeýlehem 30 tonna derman we lukmançylyk serişdeleri 2023-nji ýylyň 10 fevralyna Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalary himayet etmek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň adyndan çağalar üçin derman, egneşek we azyk önümlerinden ibaret bolan 92 tonnalyk insanperwer ýüküniň iýerlendigini bellädi. Şeýlehem elçi Türkiýanyň elçihanasynyň guramaçylygyny Türkmenistanyň Zenanlar birleşigi we Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý jemgyýeti 7 sany çadyr, 6 sany mobil hajatxana, 60 sany gyzyrjy, 20 sany generator, 667 krawat, 6835 sany adyal we 23 tüýün 145 tonna insanperwer kömegini Türk howa ýollarynyň uçur we türkmen logistika kompaniýalarynyň ýük awtologları bilen Türkiýe iýerendigini belläp geçdi. Türkiýanyň elçihanasy tarapyndan açylan Haýyr Sahawat bank hasabyna Türkmenistanyň we Türkiýanyň raýatlary 3 million türk lirasyndan gowrak pul serişdelerini bagş etdiler diýip elçi ma'lum etdi. Türkmenistan dowlatynyň şeýle kıyın döwürde duýgdaşlyk bildirip, dogalnyk kömegini beren üçin minnetdarlyk bildirilen elçi Togan Oral hökümetimiziň, dowlatymyzyň, halkymyzyň adyndan Türkmenistanyň prezidentine, halk maslahatynyň başlygyna, dogalnyk türkmen halkyna, dowlat edaralaryna we guramalaryna, hususy kompaniýalara, Türkmenistanda ýaşaýan türk raýatlaryna, türk kompaniýalaryna, olaryň ýoldaşlaryna we işgärlerine öz hoşallygyny bildirýärin diýip bellidi. Hataýa syýahat, ýolagçylar üçin möhüm maglumat. Hataý Halk Respublikasyna gitmege meýilleşdirýän ähli ýolagçylaryň ýanyna 48 sagatdan köp bolmadyk möhletli negativ PCR testi we agyz burun örtügi bolmalydyr. Bu barada Türkmenistan aviakompaniýasynyň web saýtyna aýdylýan. Habar berilişi ýaly Türkmenistan aviakompaniýasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň 2023-nji ýylyň mart aýynyň 19-ndan başlap Aşgabat, Pekin, Aşgabat ugru boýunça ýolagçy gatnawlaryny ýerine ýetirip başlaýan. Şonda Hataý Halk Respublikasyna gitmege meýilleşdirýän ähli ýolagçylaryň ýanyna 48 sagatdan köp bolmadyk möhletli negativ PCR testi we agyz burun örtüginiň bolmagy hökmandyr. Türkmenistan aviakompaniýasy şeýlehem Hataý Halk Respublikasynyň migrasiýa gullugyna pasport barlygyna barmazdan ozal we chat programmasyna ýa-da China-port.gov.cn sayt salgysyna girip doldurdan saglyk deklarasiýasynyň netijesinde ýolagçynyň şahsy QR kodu bolmalydygyny ýatladýar. Ozalkem habar berişimizde ýaly Türkmenistan aviakompaniýasy halkara gatnawlarynyň uğurlarynyň hasy artdyrmak bilen mart aýynyň ahyrynda we aprel aýlaryna Taýlandyň Bangkok, Belarusyň Minsk, Hindistanyň Delhi, Kazakstanyň Almaty, Russiýanyň Sankt-Peterburg, Türkiýanyň Ankara, Fransiýanyň Parij, Koreýa Respublikasynyň Seul we Ýaponiýanyň Tokyo şäherlerine halkara uçur gatnawlaryny täzeden dikeltmege meýilleşdirýär. 2023-nji ýylyň 9 martyna ýagdaýa görä Aşgabat, Pekin 9040
47 manat 50 tenge. Bu tarifler diňe bir tarapy üçin degişlidir. Elon Musk'ın durmuşy barada film suraty düşürler. Dünýäniň en görnekli we baý adamlaryndan biri bolan Elon Musk'ın durmuşy filmi urlýar. Tesla, SpaceX we Twitter'ın eýesi Musk'ın durmuşy Oscar bayragynyň eýesi Alex Gibney tarapyndan suraty düşürler. Dokumental film janryna boljak film barada Elon Musk Twitter hasabyndan habar berdi. Elon Musk'ın dokumental filmi Jigsaw Productions, Closer Media, Double Agent tarapyndan öndürilir. Dowlatjan Ýagşymyradow şu gün tutuluşyna çykar. Türkmenistanyň Dowlatjan Ýagşymyradow 10 martda Bellator ýarşynyň Nowotdaky tutuluşyny geçirer. Bellator 292 ýarşynyň çägine geçiriljek tutuluşykda Dowlatjanyň garşydaşy Litwaly Julius Englikas bolar. Bellator 292 söwüş akşam Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatynyň San Jose şäherine yerleşen Saab Center arenasynda geçiriler. Meýlim bolşýaly Dowlatjan Ýagşymyradow Bellator ýarşynyň çäklerini geçiren iki tutuluşyny ýeňilşesi bar bolupdy. Corey Anderson Ýagşymyradow 2021-nji ýylyň aprelinde ýeňipdi. Dowlatjan Ýagşymyradow soňra Karl Albrechtsyny garşy tutuluşykda şowly çykyş eden hem bolsa eminleriň çözgüdi bilen ýeňilipdi. Ýöne ruhdan düşmän Nowotdaky tutuluşyna erjel taýýarlanan Dowlatjan Bellator MMA ýarşynyň çäklerini 3-nji tutuluşyny ýeňiş gadanny türkmen pehlwany Rafael Carvalhony ýeňipdi. Dowlatjan Ýagşymyradow professional karýerasyny 25 tutuluşyk geçirdi we olaryň 19-ynda ýeňiş gadanny. Galyp bersede 16 tutuluşyny wagtyndan öň garşydaşyny ýeňmek başardy. 31 ýaşyndaky Plunga şäherinden Julius Angliskas 13 tutuluşyk geçirip şolaryň 10-syny ýeňiş gadanny. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz işlerden barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Türksoýyň ýanyna ýazyjylar bileleşigi döredildi. Garaşy dowlatlaryň arkadaşlygynyň synçylary saýlaw mowsumyna syn etmäge girişdiler. Xi Jinping Hatay Halk Respublikasynyň başlygy wezipesinden gaýtadan saýlandy. Türkmenistanyň ilkinji milli rekordsmen okuwçysy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden ene sanyny görüşýänçe hoşda bolun.